Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh eziz adamlar, hanymlar we jenaplar. Polny 26-da dursa. Trasy normal, gowy hemme zatlar. Balkonjygym arassa howa, ir bilen şu gün. Polny Stambula görde. Goý, gözüme gün düşýär. Normalny. Bu gün nesip edenden ir bilen işe başlamaly. Işlem ýetdi. Normal hemme zat gül ýaly. Nesip bolsa aman öýe bir gaýdanok. Gaty ýadadym o Stambulda men. Häzir ýene bir iki saat gitmeli ýerim bar. Göreýin näme neneňsi ýagdaýlar. Şo normal. Hemme zat erkinlik. Göräýdä. Istanbuly. Salam aleýkum. Freezing cold, I follow the wind like an arrow. It will lead me to you. I'm lost in Istanbul. Ooh na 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 na. Ooh na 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 na. Ooh. Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh eziz adamlar, hanymlar we jenaplar. Hemme zat normal işler diýinlik, daýyň kafesinde gowy dynç almaga geldik. Indi nesip edenden Muhammet janam bärde. Essalamu aleýkum we rahmetullahi we Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Kako da burada diý. Kako. Kakonyň hemmesi bärde salam söýle. Ha, hemmejämiz otyrys. Indi maslahat edip otyrys. Muhammetjan, näme içjeksin? Çaý, suw, näme? Näme, çaý. Kako, çaý diý. Nargile içeýinmi? No, nargile gerek ýok. Nargile diýdiňmizem konýa, eneme, kalýan na içmejek bile. Hemme zat normalny. Bu gün Ýakup Hojaň adyna Türkcellden gowy nomeram aldym nesip edenden. Hemme zat normal. Salam aleýkum.